Iki minut wagtyňyz bar pälwanlar. Güreş. Soň bije bolýar. Edin. Ýaşulular size oturyň. Kaçtı bir munda geçtin? 2 mun takladan boldu da. Maksat garaş. Bir minut wagtyňyz bar pälwanlar. Hawa. Hawa. Owat ýok, düýnki de azadan zordan dilini salap ýykypdyram. Köpçe şondan. Wagtyňyz azalýandyr pälwanlar, soň armanly bolmaň. Bije bije çykmadyk çyk gidendir. Öň aýdyldy düzgün düzgün bolýar. Wagtyny aýt dereje. Ýa oň bilen tutýar. Hawa! Hawa! Ana. Maksat.